Mara vilayetinin etraflarında indi 3 aydan beri un gıtçılığının aradan ayrılmayandığını yaşayıcılar aydıyarlar. Un gıt değilse de onu käbir hocalıklardan, cemiyetçilik iymeti kärhanalarından 2 vaxatına tapıp bolar deyip vilayetin yaşayıcısı Mercan aydıyar. Döwlet dukanlarında 50 kilogramlyk bir haltada 47 manatdan satılan uğurlar qymmat vaxatından, ýagny bir haltasyny 100 manatdan satyn alsaň, onda un uççylygy ýok diýende bolar. Emma ýyşdy aýlyk güllükde halk şol döwlet bahatyndan 47 manatda satylan uny hem zor aýakdan satyn almagy mejbur bolarlar. Sebäbi 47 manat hem aýlyk güllükde hojalyklar üçin az pul däl. Hem de ulrap maşgalalar aýda bir halta un bilen hem oňmaýarlar. Ähli adyk önümi çörekden hem de hojalykdaky bar bolan mal garadan alýan süýt gatyk önümlerinden başga zat iýmäge tapmaýan hojalyklaryň güzeralary şeýle diýip Merjan dowam edýär. Soňky wagtlarda owa dukanlaryna gelýän ular hem indi dukanlara düşmän satyjylaryň öýlerine düşýändigi hem göreýler. Dukana barsaň un ýok. Emma elen ýagşy atan ýagşy diýip günüň güzeranyň üçin satyjylara hoş söyleseň, onda olar öýüne barsaň un bermäge söz berýärler. Ulu haltalary dukana däl de öýlerine düşürmekleriň sebäbini bolsa satyjylar bazarlardan her haltanyň üstüne 2-3 manat para berip alýandyklar bilen düşündirýärler. Biziň ýüzümizde däl de elimizde teredip un berýärler. Bermelisini bermesen boş gaýtmaly bolýarys. Boş gaýdanmazdan üstüniň parasyny berip alsak, hem sewdamyz bolýar, hem ilata un bolýar. Ýoksa bolsa un gözleginde gidersiňiz başga owalara ýa şäherlere diýip satyjynyň jogap berýändigini Merjan aýdýar. Soňky bir aýyň dowamynda odalky möçberi 50 kilogram ýazylan bir halta ularynda 25 kilogramlyk kiçik haltalara gaplanyp başlandygyny hem ýaşaýjylar aýdýarlar. Satyjylar möçberi 25 kilogramlyk ulu haltalaryň peýda bolmagyny hem un gıççylygy bilen baglanşdyrýarlar. 50 kilogramlyk haltaly uny bir maşgala bereninden 25 kilogramlyk uny 2 maşgala ýetirip bolýar. Şu ýagdaýlary göz öňünde tutup un zawodlaryna ulary 25 kilodan gaplamaga görkezme berilendigini satyjylar tasdiqlärler diýip Mariýanyň peşanaly owasynyň ýaşaýjysy orada aýdýar. Un gıççylygynyň fonunda ullaryň hiliniň yaramaz bolmagynda galýandygyny hem ýaşaýjylardan esmek bolýar. Käbir haltaly ular gowçyklar, emma käte heňisli ular hem elimde gelýär. Alajymyz ýok, ozaldan hem unyň puluny zordan tapýar. Ondan gonu mala bermäge dözemiz ýok. Ýysly diýip mala bersek özümiz az oturmaly boljak diýip orada aýdýar. Un gıççylygynyň döremeňinde hem Türkmenistanda bar bolan korrupsiýanyň sebäp bolýandygyny hem ýaşaýjylar aradan aýyrmaýarlar. Käbir hojalyklar öýünde ogrynça un satýarlar. Jemgyýetçilik iýmiti kärhanalaryna bukulyp un satylýar. Ular elbetde 2 wagtna satylýar. Emma muny görýän resmi hem ýok, çäre görmäge kanun hem işlenok diýip un gıççylygynyň sebäpleri barada ýaşaýjylar öz pikirlerini paýlaşýarlar.